Stambulda ýasama arakdan zäherlenip ölen türkmen migrantlarynyň sany 27 we başga 30-dan gowragy keselhanada saglyk bejergisine alýar. Olaryň aglabasynyň saglyk ýagdaýy agyr diýip Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki çeşmesi habar berýär. Bu maglumaty Türkiýanyň habar serişdeleri hem tasdiklaýar. Hürriyet neşriniň 20 martda çap eden maglumatynda galp ýasama arakdan zäherlenip ölen türkmen sanlaryň sanynyň 20 adama ýetendigi aýdylyp, helak bolan türkmen raýatlarynyň şahsiýeti barada maglumat berilýär. Ýasama arakdan zäherlenip ölenleriň arasynda Narmrat Egamberdiýew, Esker Allahnazarov, Mahmaşerip Resulow, Haytbay Begow, Ereş Kuzyýew, Perman Ýazdurdyýew, Hudaýnazar Hudaýgulyýew, Murat Muradow dagy bar. Munyň ýene de bir näçe etrapçada başga adamlaryň ölendigi ma'lum boldy. Munyň netijesinde ölenleriň sany 27 diýilip neşriň habarynda bellenilýär. Maglumata görä türk lukmanlary türkmen sanly zähmet migrantlarynyň ýasama arakdan ölendigini tasdikladylar. 19 martda giýişlik Azatlyň Stambuldaky çeşmesi 10-dan gowrak türkmen migrantynyň ýasama arakdan zäherlenip helak bolandygyny habar berdi. Soňky 2 güniň dowamında ýasama arak içen türkmen migrantlarynyň 10-dan gowragy öldü. Başga da 10larça türkmen sanly keselhana ýerleşdirildi. Lukmanlar olaryň saglyk ýagdaýynyň agyrdygyny aýdýarlar diýip Azatlyň çeşmesi gurrun berdi. Hürriyet neşri hem başga da 34 sany türkmen sanlynyň keselhanada saglyk bejergisini alýandygyny we olaryň käbiriniň saglyk ýagdaýynyň agyrdygyny habar berýär. Soňky maglumatlara görä Türk polisiýasy ýasama aragyň söwdasyny etmekde guman edip 11 adamy tutsak etdi. Mundan öň bu iş bilen bagly tutsak edilen 2 türkmen sanlynyň bolsa suud gözegçiligi aslynda boşadylandygy habar berilýär. Polisiýanyň geçiren derňewlerinde 14 litr arasa spirtiň ýasama aragyň we bir näçe ýaragyň ele salynandygy hem aýdyldy. Türk neşri türkmen sanlara salgylanyp, olaryň täze koronavirusdan gorunmak üçin ýasama araklardan içendigini habar berýär. Biz spirti ýa-da aragy viruslardan gorunmak üçin tenimize, bedenimize çalýarys we içýäris diýip neşir keselhanada saglyk bejergisini alýan türkmen sanlaryň biriniň sözüni çitirledi. Şol bir wagtda Azatlyň Stambuldaky çeşmesi türkmen migrantlarynyň täze koronavirusdan gorunmak üçin ýasama araklardan içendigi baradaky maglumatlary tasdikladyp bilmendigini aýtdy. Häkimiýetler türkmen migrantlaryna öýde öndürilen ýasama araklary içmezlik barada duýduruş berýär. Mundan öň 19 martda ýerden Azatlyk radiosy Stambulda 4 türkmen raýatynyň ýasama arakdan zäherlenip ölendigini habar beripdi. Türkmenistanyň hökümeti raýatlaryň welaýatlary hereketini çäklendirdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu çäreleriň koronawirusyň ýaýrama howpy bilen baglançykly görülýändigini habar berýärler. Häkimiýetler Türkmenistanyň çägine raýatlaryň bir welaýatdan başga bir welaýata gidip gelmegine değişli hereket çäklendirmelerini girizdi. Türkmenistany raýatlaryň hereketini düzgünleşdirmegiň tertibine değişli 20 martda Azatlyga gowşan resmi namada çäklendirmeleriň jekmejekligi ma'lum edilýär. Täze düzgün laýyklykda raýatlaryň bir welaýatdan başga welaýata gidip gelmegine diňe merhumy jaýlamak diýip desturlaryny berja etmek üçin gaýra goýulmasy saglyk ýagdaýlaryna ýakyn dogan garandaşlaryň toý dawarasyna gatnaşmak üçin gulluk zerurlugy sebäpli iş safaryna gitmek üçin hemde başga gaýra goýulmasy ýagdaýlarda ruhsat berilýär. Toý dawaralary we iş safaryna gitmek üçin ýöreýte ruhsatnama talap edilýär. Täze wagtlaryň düzgüne görä welaýatlaryň arasyndaky gara ýollaryň gözegçilik nokatlaryna polisiýa işgärleri raýatlaryň hereketine gözegçilik eder. Polisiýa bilen bir hatarda saglyk goraýyş edaralarynyň işgärleri gara ýollardaky gözegçilik nokatlaryny raýatlaryň gyzgynyny ölçär. Gyzgyny ýokary bolan hemde kesel alamatlary ýüze çykan adamlar iň golaýdaky hastahananyň ýokunç keselleri bölümine ýörüýte awtobusda alınıp gidiler. Ýöne resmi namada alamatlary agdalýan keselin adı aýdylmaýar. Şeýle dokumentden ma'lum bolşuna görä welaýatlary gözegçilik nokatlarynyň iri we maýda şahly mallary hemde et önümlerini geçirmeklik eger veterinariýa ullugynyň ruhsat haty bolmasa gadagan edilýär. Galy wagtda daşary ýurt diplomatlary ýurdun çägine daşary işler ministrliginiň ulalaşygy esasyna hereket edýär.
Täze tertip 20 martda güýje girer hemde aýratyn görkezmä çenli dowam eder. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň habar bermegine görä 19 martyň agşamyndan başlap ýurdun paýtagtyna giriş we çykyş ýollaryň ählisi petiklenni. Aşgabat giriş çykyş üçin ýapyldy. Hereketiň ruhsat arkaly mümkin. Welaýatlardan barýan hususy awtobuslar, taksiler, mikroawtobuslar we awtobuslar şäheriň derwelesinden gaýtarylýar. Paýtagtyň üpsünçiligine değişli önümleri daşayan ýük ulaglarynyň hereketi diňe ruhsat boýunça mümkin diýip habarçy aýtdy. Beýleki bir habarçy COVID-19 pandemiýasy bilen baglanşykly ýagdaýyň ýurtda welaýat ýaşaýjylar üçin içerki howa gatnawlarynyň çäklendirilmegine getirendigini aýtdy. Şu gün welaýat ýeňil maşinlary we awtobuslar üçin Aşgabady ýapdylar. Şeýlede daşowdan uçura minilmeginiň öň ýany ýolagçylaryň ýaşaýan ýeriniň ýazgysyny barladylar. Diňe Aşgabat ýazgyly ýolagçylary uçura goýberdiler diýip habarçy aýtdy. Türkmenistan resmiler ýurt boýunça koronavirus keseliniň hasaby alynmanyny aýdýarlar. Ahal welaýatynyň Saragtda etrawynyň häkimetleri koronawirusa garşy çärelerini güýçlendirdiler. Gödökçüligiň güýçlenmegi ýerli ilata we şol sanda zyýaratçylara täsir ýetiripdir. Bu arada Azatlyň habarçysy gurrun berýär. Habarçymyzyň 18 martda beren maglumatyna görä Ahal welaýatyndaky mukaddes hasaplanýan ýerleriň biri Goşababa gonamçylygyna guramaçylykly barýan zyýaratçylar ýolda saklanyp ýzyna uğradylypdyr. Habarçymyz munyň ýurdun Eýran bilen hereketiniň golaýyndaky Saragtda bolanlygyny gurrun berdi. Ahal welaýatynyň Saragtda etrawynda koronawirusa garşy çäreleri güýçlendirdiler. Ahal welaýatyndan zyýaratçylar alyp barýan awtobus Saragtda etrawyna Goşababa gonamçylygyna tarap uğraýardy. Onuň içindäki adamlaryň ählisi gojalar we gartaşan aýallardy. Olary Saragt hereket geçilgesinde sakladylar we ýzyna öwürdiler. Zyýaratçylara gonamçylygyň Eýran bilen hereketinde ýerleşýänligini, ol ýerde de koronawirusyň bardygyny düşündirdiler. Soň hereket nokadyndaky eskerler awtobusyň içine üzärlik tütedildiler we ýzyna uğratdylar diýip Azatlyň habarçysy aýdýar. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä şu gün Saragtdan başga regionlara barýan ýollarda awtologlar saklanýar, adamlaryň dokumentlary we saglyk ýagdaýy barlanýar. Saragtdan barýan ähli awtologlaryň ýolagçylaryny sakladylar, ulaglardan çykmagy buýrup pasportlaryny hem gyzgynyny barladylar. Soň nireden we nire barýandyklaryny soradylar, hasap alyp goýberdiler. Käbirler 50 manat para berip hatda awtologundan çykman geçip gitmegi hem başarýarlar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri aýdýar. Onuň sözlerine görä Saragtda azyk harytlary we dermanlar gymmatlapdyr. Üstesine köpçüligiň barýan ýerlerini kafeleri we dukanlary ýapypdyrlar. Yerli ilatdan uly zerurlyk bolmasa öýlerinden çykmazlyk soralýar. Şeýlede özlerini erbet duýan halatlarynda gysagly lukmanlara ýüz tutmak talap edilýär. Polisiýa gejelerini töwerege aýlantyp durýar. Adamlaryň öýlerinden çykmazlygyna gözükçülik edýär. Duş gelen adamlary soragy çekýär, olaryň nire we näme üçin barýanlygyny soraýar diýip habarçymyz 18 martda aýtdy. Azatlyk radiosuna yerli resmiler şol sanda häkimlik bilen habarlaşmak başartmady.